Salam hormatly dostlar. Men häzir öýümiň ýanynda Kanada Toronto şäherinde Beach diýilýär iňlis dilinde ýörite bir ullakan deňiz bar. Şaýda ýörite gyzlar, oglanlar dynç alýarlar. Şaýyny düşürýän. Sizi tanyş etmek üçin ine şu görüp oturan gaýaňyzda Şurada ýörite şaýda otyr şol şo bende ýörite goýupdyrlar bardy geldi. Suw gaçan zat bolamasyn diýip, suw gaçsa kömek, tiz kömegini ýetirer ýaly. Bu gark bolmadan öňünçä. Gördün, nädip döwere gözleseň ine neti. Şu ýörite otyr şol ýerde. Şunuň ýaly her ýerräkde bar. Ana, o aňyrlarda-da. Ýörite goýupdyrlar. Adamyň adama nähili hormat goýulýar, sylanýar adama. Nähili derejede kemsidilen hak şo ýagdaýy men size aýtjak bolýan zadym. Ine görýäňiz dogry daşda oglanlar, gyzlar, gelinler dürli egin-eşikde, dürli kärleri egin-eşiksiz derýaň gapdaly bolansoň dynç alyp ýörenma. Howa bolsa yssy. Ine, ýörite suwa düşüp ýörenler bar. Hiç kim hiç kime işi ýok diýjek bolýan haýsysy Atda gel Tapawuty ýok. Ne-de diýip ýumşak ýollar. Hiç kim hiç kim din bilen işi ýok, dili bilen işi ýok, täjirçi bilen işi ýok. Şimdi men häzir çekräkden aldym. Şimdi ýörite motorlar, motorlar dynç alýarlar. Daşlar, oglanlar. Gämi gezip görler. Hawada. Ýa ýagdaý bolsa çaga. Ýa helikopter hem gelýär. Tiz kömege. Adamlary halas etmek üçin. Ine görýän ýeriňiz Jeňňellik daýy bir uly park aňyrsy. Uly dürli-dürli gämiler bar. Bir asudalyk kim bolsa okap otyr, kim bolsa kitapda haty berip otyr. Şundan bir häzir men gapdalragyny alyp otyryn. Ýene bir tanyş edeýin diýdim. Adamyň nähili hukugy bar? Adama nähili hormat goýýarlar? Bu ýaňky jaýlar, jeňňellik. Bu bolsa dördünji gün, penşenbe güni, birinji awgust. Onuncu şähriwer bolýan bolsa gerek. Söwüt bagy. Anladım. Ine nesip etse-de biziň ýurtlarymyzda şuny ýaly asudalyk, bir parahatçylyk, her kim islän ýerinde dynç alyp, ýaşanda bir ýaşan adat ýaşar. Gynansak-da, uly deňizlerimiz, derýalarymyz bar biziň. Hazar derýamyz, derýamyz. Ondan soň Çalus. Biziň owadan-owadan ýerlerimiz bar. Emma gynansagam halkymyz dynç alyp bilmeýär. Medeniýeti. Ol aňyrda bolsa çok oňat ýerler. Şonuň elbetde adam azagrak. Sebäbi iş gün bolansoň, käbirleri bolsa dynç almana başga ýurtlara gitýärler, Kuba, dürli-dürli ýurtlara. Her kes özüne nesip etsin. Anladyn mı? Aýlanyp gelýän motorly. Ýörite zat goýupdyrlar şu taýda. Şondan aňry geçmek motor sürüp gadagan. Sebäbi o taýda suwa çykyp görelde bar. Şoňa-da üns beripdirler hatda. Täze motor sürüp bilmeýärler ýa sürüp gaýdyp adamlaryň arasyna baraýýarlar. Ony görseň ýörite otyrlar. Ýer suwa çamasynda. Hatda şu aýtýanym deňizde diňe deňizde däl-de şo basseýn diýilýär ýa istähr diýýärler pars dilinde. Ýörite swimming pool iňlis dilinde. Şu taýda suwa düşerlerini men özüm gitýän öýüň ýanynda. Ýörite şu taýda iki sany ýaş gyzy goýupdyrlar. Adam gark bolan adamyň gark bolmagyna üçin şoňa kömek eder ýaly. Onsoň men sorag berdim. Bardy geldi men gark bolsam diýdim, gark boljak bolsam kömek etjekmiň diýdim. Hawa diýdi. Anna bolýany kömek etsenäň diýdim. Hopba diýip özüm hopladym. Gelmediler. Bilýärler-de men oýnumy, degişýänimi. Üç-dört sany, üç-dört görnüşde ýüzüm ýüzýän. It ýüzüm diýýär, adam ýüzüm, goýun ýüzüm. Üçde bir ýüzüm. Öyle gurban suwuna ýüzüp ýörensoň. Häzirçe sizi tanyş edeýin diýdim. Bolýar häzirçe. Hoş sag boluň.